Assalamu alaikum ve rahmetullahi berekatuhu hormatly vatandaşlar. Biz aslında diňe serdara arzymyzy ýetirmek kyndyr diýip pikir edip bördük welin, tumşugyny ýokurda tutup bören, öz ýöneki işgärler görmeýän Hajy Taganow hem arzy ýetirmek prezidentiň hyýaly kyn bolup galyberdi. Dünýä arenasynda Türkmenistany ak mermere urdyk diýip görkezip gelen rejim adamlary bilse-de bilmedik sıram bolýarmyka, şol mermeriň ýarsam şolaryň hakyna düşmeýändigini muňa delilname edip gelin onda men size bir geleceğimizin çıkışını görkezeyim. Уважаемый президент, примите на Таганова именно на него меры. Почему он женщин таким образом обижает? Я женщина, у меня нет оружия, у меня ничего нету. Когда я ворвалась к нему, он и органы вызвал, и все вызвал. Типа нельзя в ТикТок выставлять. Ну как не выставлять? Я до вас должна же довести, что как наши чиновники, управляющие здесь с простым народом вот так обращаются. Люди ждут в дверях. Фотографируй людей. Фотографирую. Türkmennewet Döwlet Kanseriniň Nebitgaz çykaryş treýesiň başlygy Hajy Taganow öwes tagan. Hiç bir özüne medipeti kiçi bolan adam hatabyna goýmaýar. Ol diňe özünden ýokary adamlar ýallaklap ýaşaýar. Treýestiň düzümine 16 müdürlük bolup, jemi işgär san 15.000 barabar adam işleýär. Treýestiň işgärleri koridorda çykmanyň haklary ýok. Telefony gürleşmäge ruhsat berenok. Näçe hünärmenleri işden kowdy. Ýene näçesi onuň ätkermezligine çydamany öz isse bilen işden çykdylar. Ol öz işgärlerini söwüp, mertebelerini peserilip, fiziki kemçiliklerini aýdyp köpçülükle maskaralaýar. Treýeste ahol bolup iş ýap bören 4 çağaly aýaly işden çykaryp, onu müdürlükleň birine 1000 manat pesalyply ýere geçirip, onuň ýerine öz gezýän ogul baht aýdyg diwan goýup, adamlar iki bolup sütem edýärler. Treýestiň içinde ogul baht aýdyg diwa birini halamasa, şonu işden özü giderýär edýärler. Maddi jogapkärçilim öz üstüne almak islenok. Treýestiň esasy işler henizem howada. Ýam ýakynda gelen barlykçylar tekide uğratdylar. Treýesden 2 tane invalid garoly başga müdürlüge geçirdiler. Bize keselli adam erekkälliyip, Türkmenistanyň zahmet kodeksyna her bir edarada adından 5% invalid bolmaly diýip ýazylan. Bölüm başlyklaryny ýerden sagat 06:30 işe çağırıp ýygnak geçiren bolýar. Soň giýje 23:00 ýene ýygnak. Altywadyr gün dinç ýok. Töleksiz adamlar ezip ittiýalyga ýygyryp Treýesden gapysyna ýaşaýar. Ol 2023-nji ýylyň noýabr aýynda şol ýere 3-nji edek işe geldi. Öň suud edilip, işden şol ýerden boşadyldy. Geleni bäri 200 gowrak işgär aldy. Olaň hersinden adından 50 manat almasa işe kabul edilmeýär. Hajy Taganowyň aýaly bilen gyzy Instagramda öz baýlyklaryny reklam edip, hezledip ýaşap ýörler. Müdürlüğün işlerini hiç kere kabul edenok. Olaram TikTok'a video koyup başladılar. Näme ol adama çäre ýokmuka? 15.000 tane gulum barmyka diýip ýörmüka? Sen gul etrawyna 20 oglan işden kowdy. Ogul baht aýdyg diýwan, utanç hayatam ýok. Ägli ýal bolup, başlyk Hajy Taganow bilen ýatym turum edip ber. Nebitgaz Burowly iş treýesiň başlygy Gaýypow Maktumguly iş almak üçin 50 manat para soraýar. Öz tabiňindaky işgärler kabul edenok. Burowlardan, ýagny wişkalardan her ýyl adından 10 adam helak bolýar. Täbäbi hiç kere gowrak serişde bilen üpçüneden oklar. Hukuk goraýjy organlara para berip iş ýapýarlar. Hajy Taganowyň üstünden 9.000 tane arza ýazylsa da, o hiç kere çäre görülmän, öz wezipesinden hyýanatly peýdalanyp, Türkmenliň depesine tans oýnap edenini edip döşüni kakyp beren bir şeytanyň dostudur. Videodaky gelejäniň kiçi aýlygyna garamazdan 4500 manatlyk jerimäni kazy daýanç, ten TikTok'a video goýdyň diýip mejburluk bilen jerime töletdiler. Ine näme TikTok'a video goýsaň kadyýet tarapyndan ştraf alınmaly diýip kanun çykdymy ha? Niýde biziň adalatlygymyz? Niýde biziň demokratiýamyz? TikTok üçin ştraf alýan bolsalar ne bolaýdyr? Ýeriň ýüzünem şey diýip gülki bolýar onda. Meni öz gezegimde eger şol gelinejäni video ýatyran üçin 15 sutka basyp jaza berýän bolsaňyz, bolanyna görä menem özüme gurban gula jaza hökmünde TikTok primo efirine tualetde goýulan suratynyň üstüne her hili şokolatlary, Master Snickers'lar dökmeklikde hem goýmaklikde sezerýär. Men size New York'un Manhattan'da kiçi ýagny şokolatly prosesini görkezipdim. Inni welin gatwyrmaýan rejimitleri. Hajy Taganow, şu zatlaryň içinde seniň elin kirbalygyny men bilýän. Menem Snickers şokolat proýektleri sen sebäpleri diýär. Serdar, ertesi gün menden gatwyrma.
Evet reis. Yani koşu hiç kimi koy vermeyiyorlar. Neyse ay Karasuat'ı Saçtaganова. O da gelen o. Вообще не принимается, да. Что делать? Уважаемый президент, решите, вот меры примите на Хачтаганова. Пусть он примет людей, хотя бы выслушает. Пусть чем может, тем поможет. Мы ему не говорим, нам царский дом дай или Раду, как у себя. Мы не говорим этого. Просто наш народ надо понять. Мы тоже не без дела сюда ходим. Что-то у нас произошло, что-то нам надо. Сделайте. Вот так. А они нам не слушают. В дверях артистки стоят. И вот так. Вот. Вот люди мучаются, не могут дойти до Хачтаганова. Да выслушай ты нас, просто выслушай. Да скажи пару ласковых хотя бы. Нет, он говорит, вообще никого. Serdar, sizin günäňizem kändir, men oňa ýok diýsem belenok. Emma welin şu Hacıtaganov hemde berkaralyk etragyny uçuskawy Muhammed Haramzadylar ýaly Türkmenistanyň iň soňky jawarynem döküp iti çünki gabasyň üstüne toplar diýiş ýaly erde bir raýat aglap sizin gapyňyzy kakýan bolsa onda hut şu Haramzadylaryň edýän hereketden esasyndadyr. Galany bolsa saňa galýar Serdar. Men eşdişime görä size şu wagt köseýärler diýip eşitdim. Dogrymy şol men talip adam gelece. Hayır, bizi yürüdük yanlış straf koydu. Bizim şu boyan adamın strafı çağırdı. Kakıl kes, anı kes, bir çağırdı. Vay bo. Sonra şöyle resmen koydu. Gaty gynançly bilýäňim men. Şu Hacıtaganov Haramzana bir doğru atıldan geldi. Prezident atıldan boşalttı. Sonra da şu neye dalıp bir yıl türmezdi. Şu 10 yıl işlem yerini veremem. 40 yılın ecedin o açığı veremem. O verettiler. Veremem o cay. Bizim yaşayan yerimiz var ya bağlı. Mutlu tüşşabı uzboy. Mutlulda yaşamak. Ürümüzü toplamak. Çekmeden ortadan eskiden çek uğradı mutlulda yaşamak. Öyle şun çek uğratmanın o meşrutka başlayacak diyordu. Şol video çekeňiz üçin diňe şonuň üçin o meşrutka başa kolýar diýer ha Haramzadylar. Aa şey bitti. 12 medya siz balk Yarın televizyonda bankır. Straf verildi. polisiýanyň işgärleri diýämen şeýdip o meşrutka dykçak zat diýip. Familiýasy ýokmy ka bilýänmi familiýasyny Haramzada? Familiyasını bilen dostlar. Ol Dayak çaldı familiyası. Ben de yaşayış yok. Özümüz mekanik ovada yaşap. Yine atılır giden adam boşak geldi. 10 yıl işledi. 20 lira okuyor. Türkiye onu icat etti. Dedi eden yok. İşletiyor. 9 adam ayıttı onu. Dedi yok. Bize prosta özümüz kesiyordu. 9 adam yazdı. Haramlardı. 9000 adam vatandaşlar. 9 Allah. 9 adam yazdı. Sen kavan dedi. O bir pasajirler dedi. Haramlardı dedi. 9 adam dedi. Bir de straf etti. Şol Hacıtaganov diýilen, şo Hacıtaganov diýilen Haramzadanyň ýene bir gezýäni bar eken şo edarada bir bilene gezýär diýen şol. Şolara konkretni edinip O sevdi bilen oğlu ikisi. ikisi ýa töleme trigada bolýar Çok onda. sevdi. Yani sevdi var mı начальник отдел кадров sevdi. И oğlu. Ola Şu ikisi. Sultu hem oğlu hem oğlu sultu. Bizi bakmayacak o. Canım patnalı da sıcaklatın alır ballı. Suciyam. Ben sana bolýar insanlar da invalid. Benim gidecek aşağıda koştukça yapacak diyorlar. Öz yerim aldım. Ben koşuya bak yaparım öz yerim alırım ben. Ova gene O boşadan aldım yerlemleri. Öz yeri var. Yerler aklamak. Yerler şoğulunu. Hiç kaldırır mı? Yerler mi şoğulunu? Yerler mi okulda? Görýäňiz vatandaşlar invalid çağatı bar bolan aýaly 22 milyon şu ykdysadyýet zamanynda agyr ykdysadyýet zamanynda 22 milyon ştraf edipdirler. Özüm basçak bolýarlar eken. Görýän vatandaşlar hakyny talap eden üçin baryp bara. Öz palojyny zady sebäbi Haramzadylar. Ana suwtnama vatandaşlar meniň aýtdýan zadymyň ýene biri hak bolup çykyp otyr.